Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 24-nji noýabry hepdeniň sişenbe güni habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkiýe öz uçarlarynyň ýurdun howa giňişligini wadan näwelli bir töweş uçaryny urup ýere gaçyrandygyny aýtdy. Ýa-ni Ortiýet öz uçarynyň Siriýada oka tutulandygyny tasdiklady. Siriýada Ortiýet prezident Başar al-Asadyň hökümetiniň esasy goldawçysy bolup durýar. Awganistanyň Badakhşan regionunda güýçli töweşler gidýär. بالاتر از 40 نفر از مخالفین اتباع خارجی هم بین اینا هستن. Türkmenistanyň öz milli puluna girdenine 20 ýyl boldy. Emma raýatlar bu reformanyň netijesinde bank hasaplarynda koýan pullarynyň öwediniň dolmagyna garaşýarlar. Her köseni her kapyla bolsa, her öz adyny özüne görse ondan gatyp gowda bolsa ýerine düşsekler. Şu gün biz bu we bereki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Ortiýetiň Goranmak ministrligi Ortiýetiň Su 24 töweş uçarynyň Siriýada urulup gaçyrylandygyny tasdiklady we muňa ýerden atylan okuň sebäp bolmagynyň çak edilýänligini aýtdy. Ortiýetiň Goranmak ministrliginiň bu beýannamasynyň öňü sirasynda Türkiýanyň media serişdeleriniň maglumatlarynda türk uçarlarynyň ýurdun Siriýa bilen serkedinde howa giňişligini bodan näwelli bir töweş uçaryny urup ýere gaçyrandyklary habar berilipdi. Ortiýetiň Goranmak ministrligi bolsa özüniň Su 24 kysymly uçarynyň Türkiýanyň howa giňişligini bozmanlygyny aýtdy we munyň tasdiq edilmelidigini talap etdi. Ortiýet 30-njy sentýabrdan bäri Siriýada hökümet güýçlerine goldaw berip howa darwalaryny amal aşyrýar. Oktyabr aýynda Ortiýetiň söwüş uçarlary iki edek Türkiýanyň howa giňişligini bozupdy we Ankara tarapyndan protest döredipdi. Türkiýanyň media maglumatlaryna görä urulup ýere gaçyrylan uçaryň iki piloty uçary paraşutly terk edipdir. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 24-nji noýabrda Israýlyň we Palestinanyň liderleri bilen duşup soňky zorluklary köşeşdirmek meselesini maslahat eder. Kerry regiona edýän saparynyň gün tertibiniň Israýl bilen Palestinanyň arasynda parahatçylyk urundaky gepleşik meselesini öz içine almaýanlygyny aýtdy we muňa derek sentýabr aýynda başlanan zorlugy köşeşdirmäge ýardam bermek meselesine ünsi gönükdirjekdigini bellidi. Kerry 24-nji noýabrda Ýerusalimde Israýlyň premier-ministri Benjamin Netanyahu bilen duşugynda şunça ýurdun gündäki durmuşyna zeper ýetiren bu zorluk uzatyna garşy bile işleşmek biziň ählimiziň bähwidimizedir diýdi. We all have an interest, needless to say, in working together against. Tutaşan soňky zorlugyň netijesinde 19 Israýilli öldürildi. Olaryň köpüsi bıçaklandy. Israýil 89 sany Palestinalyny oka tutup öldürdi we olaryň köpüsiniň hüjümçi bolanlygyny aýtdy. Ortiýetiň Goranmak ministrligi Siriýada söwüşleriň alınıp barlayan pozisiýalaryna täýat eden 3 ortiýetli jurnalistiň ýaralananlygyny aýtdy. Ministrligiň maglumatyna görä jurnalistler hökümetiň gözükçiligindäki Latakia regionynyň Al-Dagmaşliýa owatyna ulagly barýarka olaryň golaýynda raketa gaçypdyr. Ministrlik jurnalistleriň ýeňil ýaralanyp Ortiýetiň harby bazasynyň keselhanasyna eltilenligini habar berdi. Ortiýetiň energiýa ministri Aleksandr Novak Moskwanyň Ukraina gaz aktyrmagyny besetjekdigini sebäbi Kiýewiň öňünden tölek tölemänligini aýtdy. Şeýle Novak Ortiýetiň Krymyň elektrik energiýasynyň kesilmegine jogap hökmünde Ukraina kömür ibermegini hem besetmeginiň ähtimallygyny bellidi. Novak 24-nji noýabrdan çykyşynda gazyň aktyrylmagy Ukrainanyň öňünden tölek tölenmänligi sebäpli şuň ýa ertir besediler diýip, eger Kiýew Krymyň elektrik üpsünçiligini sandan çykarsa Ortiýetiň syýasy we ykdysady taýdan jogap berjekdigini aýtdy. Ortiýet tarapyndan anneks edilen Krym ýarmadasy häzir adatdan daşary ýagdaýda goşmaça gaz generatorlarynyň öndürýän elektrik energiýasyndan peýdalanýar. Ukrainanyň Krymy elektrik energiýasy bilen üpçün edýän sistematy geçen dinç günlerinde Herson regionunda näwelliler tarapyndan sandan çykarylyp ýarym adany toksuz galdyrdy.
Birleşen Ştatlaryň Milli Howpsuzlyk Agentliginiň öňki işgäri Sowet Soýuzynyň peýdatyna çalçylyk etmekde aýplanyp 1986-njy ýylda tutsaklyga hökm edilen Ronald Pelton 30 ýyldan soň tutsakhanadaň boşadyldy. Birleşen Ştatlaryň federal tutsakhanalary degişli hökümet hatawatlarynda 74 ýaşly Ronald Peltonyň tutsaklyk möhletiniň 24-nji noýabrda dolýanlygy görkezilýär. Milli Howpsuzlyk Agentliginiň argatnaşyk öňçi bilermeni Pelton 1985-nji ýylda tutsak edilip Sowet Soýuzyna aňtaw signallaryny 35 000 Amerikan dollaryna satmak bilen baglylykda aýplanypdy. Birleşen Ştatlaryň prokurorlary Sowet KGB-tiniň gaçkyk ofitseriniň Peltona garşy görkezenligini aýtdylar. Bu ofitseriň soň Moskwa dolanyp baranlygyny Associated Press agentligi habar berdi. Pakistanyň howa güýçleriniň ýanan pilotlaryndan biri uçar helakçyliginde wepat boldy. Pakistanyň harbiýleriniň aýtmagyna görä helakçylyk 24-nji noýabrda Mianwali şäheriniň golayynda adaty törgünleşik çäresiniň dowamında ýüze çykypdyr. Ofitser Mario Muxtiar Pakistanyň howa güýçleriniň wezipesini ýerine ýetiren wagtynda ölen ilkinji ýanan pilotydyr. Pakistanyň howa güýçlerinde 19 ýanan pilotyň bardygy 2013-nji ýylda ma'lum edilipdi. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ortiýatyň Goranmak ministrligi ortiýatyň Su-24 kysymly söwüş uçarynyň Siriýede ýerden urulyp gaçyrylanlygyny tasdiklady. Munyň öňüsinde Türkiýe öz uçarlarynyň ýurdun howa giňişligini bozan näwelli bir söwüş uçaryny urup ýere gaçyranlygyny ma'lum etdi. 24-nji noýabrda Türkiýanyň Siriýe bilen serhediniň golayynda bolan ýagdaý barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinläli. Türkiye özünün söwüş uçurlarynyň Siriýa serhediniň golaýyna 24-nji noýabrda ýurdun hawa giňişligini bozanlygy sebäpli ortiýatyň bir harby uçuryny urup gaçyrandygyny aýtdy. Ortiýat bolsa gaçyrylan uçuryň Siriýanyň territoriýasyndan çykmandygyny öňe sürýär. Bu hadisanyň Siriýa sebäpli dören halkara dartgynlygyny artdyrmagy mümkin. Siriýada ortiýat prezident Başar al-Asadyň hökümetiniň esasy goldawçysy bolup durýar. NATO agdasy Türkiýe hem onuň esasy tanqidçilarynyň biri. NATO Türkiýanyň haýyşy boýunça ýürüýte maslahat geçirmekçi. Ortiýatyň bir Su-24 uçary wezife kadrlary boýunça urulup gaçyryldy. Sebäbi ol berlet duýduruşlara garamazdan Türk hawa giňişligini bozdy diýip Türkiýanyň prezidentiniň edarasy bildirdi. Ýurdun harby resmileri Türkiýanyň 2 F-16S uçarynyň urup gaçyrmazdan öň ors uçaryna hawa serhedini bozanlygy üçin 10 gedek duýduruş berendigini aýtdylar. Ortiýat özüniň Su-24 söwüş uçarynyň Siriýada helakçylyga uçrandygyny tasdiklady. Ýurdun Goranmak ministrligi oňa ýerden atylan okuň degen bolmagy mümkin diýer. Ministerlik uçar uçuşyň dewamyna Siriýanyň territoriýasyna da diýip muny subut etip biljekdigini aýtdy. Rus prezidenti Vladimir Putin'in sözcüsü Dmitri Peskov wakany örençilnäki hadise diýip atandyryp, ýöne goşmaça maglumat bolmasa, bu barada köprak zat aýtmak mümkin däl diýdi. Ol soňra biz uçaryň Siriýanyň hawa giňişligine, Siriýa territoriýasynyň defesine bolandygyny şüphesiz bilýär diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Ortiýatyň Goranmak ministerligi söwüş uçarynyň pilotlarynyň uçardan çykandyklaryna aýdyp, olaryň başyna näme gelendigi inni tasdiqlanmaly diýdi. NATO harbi ýaranlyga agda 28 döwletiň ýelçileri şu gün Ýewropa wagty bilen öýleden soň saat 5-de ýürüýte maslahat üçin Brüsselde duruşarlar diýdi. Bir resminiň AFP habar gullugyna aýtmagyna görä, bu adatdan daşary maslahatdan maksat Türkiýanyň ors uçarynyň urulup gaçyrylmagy barada ýaranlara maglumat bermegi. Türk mediýasynda berilen habarlarda uçaryň Türkiýanyň Günorta Hatay welaýeti bilen Siriýanyň demirgazyk günmataryna ýylati Siriýaly türkmen ağalygyndan durýan sebetiň aralygyndaky serhetde urulup gaçyrylandygy aýdylýar. Merkezi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça synçy topary uçaryň Latakia welaýetindäki türkmen dağlary regionuna helakçylyga uçrandygyny aýtdy. Türkmen dağlary regiony soňky günlerde ortiýatyň hawa zarbalarynyň goldawy bilen hökümet güýçleriniň hüjümlerine serewar edildi. Ortiýatyň hem Siriýanyň harby uçurlary ýurdun demirgazygynyňky nişanlara garşy agyr bombalama kampaniýasyny alyp bardylar. Siriýada 4 ýyldan gowrak bäri dewam edýän grażdanlyk urşunyň tutuş dewamyna Ortiýat Asadyň hökümetini harby hem diplomatik taýdan goldap geldi.
Habar Simit Arat Pervişin maglumatlaryny dinlediňiz. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Iranyň baş ruhany lideri Ayatollah Ali Khamenei Gurhanyň gadymy golýazyma nushasyny sowgat berdi. Putin bu seýrek kitaby Iran liderine Tehran eden saparynyň dowamında 23-nji noýabrda gowşurypdyr. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Tehrandan dinläli. Bu Gurhan kitabynyň mundan 1500 ýyl çemesi ozalýadylan asyl nusgasy bolmasa-da seýrek duş gelýän kitapdyr. 23-nji noýabrda Ortiýetiň medeniýeti tarapyndan giňden mahabatlandyrylan bir ýygnakda prezident Vladimir Putin Iranyň baş ruhany lideri Ali Khamenei bilen duşup, oňa musulmanlaryň 7-nji asyrda, ýagny mundan 1300 ýyl çemesi öňýadylan mukaddes kitabynyň ilkinji asyl nusgalarynyň birini berdi. Bu kitabyň häzirki wagtda diňe az sanly nusgalary bar. 632-nji ýylda Muhammed Peýgamber aradan çykmadyndan öňkü we soňky ýyllarda onuň wagzlary Peýgamberiň tarapdarlary tarapyndan ýatda saklanyp dilden dile geçipdir. Musulmanlar Muhammed Peýgamberiň wagzlarynyň oňa Hudaý tarapyndan gözkeni geçirilendigine inanýarlar. Biziň eýamyzyň 651-nji ýylynda musulman halifasy ýagny Sultany Osman Muhammed Peýgamberiň wagzlaryny ýeketäk bir kitaba jemlemek barada karar kabul edýär. Şonu Osmanyň baş tutanlygynda diňe 5 sany golýazma Gurhan kitaby taýinlanýar. Alymlaryň aglabysy tarapyndan tasdiklanan tariha göre Sultan Osman Märike tarapyndan öldürilenden soň onuň miras düşeri Ali Osman halifanyň taýinladan Gurhanyny Demirgadyk Iraga getiripdir. Soňra bu sebit 14-nji 15-nji asyrlarda Merkezi Aziýaly padşah Teýmirleň tarapyndan basylyp alınýar we talanýar. Teýmirleň halif Osmanyň döwründe taýinlanan Gurhan kitabyny öz Ullakan imperiýasynyň häzirki Özbegistanyň territoriýasynda yerleşen paýtagty bolan Samarkanda getirmegi buýurýar. Sultan Osmanyň taýinladan Gurhan kitabynyň 5 sany asyl nusgasynyň beýlekleriniň Türkiýanyň Stambul şäherindäki Topkapy köşkünde saklanýandygyna inanylýar. Şol bir wagtda käbir alymlar onuň gelip çykyşyna şüpheli garaýarlar. Teýmirleň eline düşen Gurhan kitaby Ortiýetiň imperial armiýasy Merkezi Aziýany basyp alýança, ýagny 4 asyrlap Samarkandyň Beýik Hoja Ahrar mescidinde saklanýar. 1869-njy ýylda Ortiýa täkimiýetleri Gurhan kitabyny Russiýa imperiýasynyň şol wagtky paýtagty Sankt-Peterburgda saklamak üçin Şah kitapxanasyna alyp gidýärler. 1905-nji ýylda etnograflar bu kitabyň taryhy ähmiýetine düşünüp, onuň 50 sany nusgasyny çapdan çykarmagy tapşyrýarlar. Şol kitaplaryň ýarpysy satylýar, 5 sanysy-da şol döwrüň ýokary derejeli adamlaryna sowgat berilýär. Olaryň arasynda padşah Nikolay II, Osman imperiýasynyň sultany we Buhara emiri ýaly belli şahslar bar. 1920-nji ýyllaryň başynda bolşewikleriň lideri Vladimir Lenin Merkezi Aziýadaky territoriýalaryň ýaş Sowet Respublikasynyň garşysyna çykyş etmeginiň öňüni almak maksady bilen Sultan Osmanyň döwründe taýinlanan gadymy golýazma Gurhan kitabyny ýygyna Özbegistana uğratmagy teklip edýär. Bu Gurhan kitaby 1924-nji ýylda Özbegistanyň paýtagty Daşkende getirilýär we ol häzirki wagtçenli Telyaşayah mescidiniň kitaphanasynda saklanýar. Mundan 110 ýyl ozal Sankt-Peterburgda çap edilen Halipa Osman döwründäki Gurhan kitabynyň nusgalaryndan diňe sanyjy kitabyň galandygyna inanylýar. Maglumatlara görä ol nusgalar häzirki wagtda Sankt-Peterburgyň, Daşkendiň we New Yorkdaky Kolumbiya Universitetiniň kitapxanalarynda saklanýar. Kardeşim Tehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepliýär Azatlyk radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Badakhşan regionunda güýçli söwüşler gidýär. Owganistanyň Täjikistan bilen serkediniň golaýynda ýerleşýän bu welaýatyň iki etrafynda hökümet güýçleriniň we ýaragly toporlaryň arasyndaky söwüşlerde onlar çadamyň wepat bolanlygy habar berilýär. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini habar Semit Şamerdan goly Muradydan dinläliň. Badakhşan welaýatynda howpsuzlyk şertleri dartgynlygyny galýar. Welaýatyň iki etrafynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda 3 gün bäri çatışyk barýar. Badakhşan welaýatynyň häkiminiň orunmasary Gül Muhammed Beydaryň aýtmagyna görä, welaýatyň Baharak we Jürüm atly etrafynda awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşykda 40-dan gurrak jeňçi ölüpdir. Ölülleriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaram bar.
Awgan güýçlerine de ziýan ýetdi. Awgan harbiýetleriniň uruşda ölen we ýaralalylar boldy diýip Beýdar aýtdy. بالاتر از 40 نفر از مخالفین و اتباع خارجی هم بین اینا هستن، کشته دارن. 14-15 نفر شهید و زخمی داریم. Badaxşan welaýatynyň iki etrabyna jeňçiler iýeçilik edýär. Welaýatyň böleki 15 etrabyna da jeňçileriň hop salýanlygyny yerli resmiler aýdýar. Badaxşan welaýatynyň Yumgan, Jürüm, Worduç atl etrabynda dağ magdallarynyň kani bar. Jeňçiler magdan önümlerinden peýdalanýar diýip bilermenler aýdýar. Badaxşan welaýatynyň häkiminiň ornmasary Gülmuhammed Beýdaryň aýdysyça, Worduç we Yumgan etrabyny jeňçilerden ýedine gaýdyp almak üçin alada edilýär. Onuň üçin Badaxşanda jeňçilere garşy giňişleýin harby operasiýa geçirmek gödeňde tutulýar. Awgan güýçleri Yumgan we Worduç etrabynyň golaýynda ýerleşdirildi. Awgan ýörüte güýçleri harby çara gatnaşýar. Awgan hawa güýçleriniň hem jeňçilere garşy görüşde ýokardan kömek etmegine garaşýar. Awgan güýçleriniň harby merkezine jeňçiler hüjum etdi. Awgan harbiýetleriniň gaýtawul bermegi netijesinde 11 daşary ýurtly militan öldürildi. Badaxşanda hereket edýän jeňçileriň arasynda daşary ýurtly militanlar agdyklyk edýär diýip Badaxşan welaýatynyň häkiminiň ornmasary Gülmuhammed Beýdar Azatlyk radiosyna aýtdy. تمام نیروهای امنیتی داخل وزارت دفاع امنیت ملی مصروف جنگ از هوا ابرالود بوده. 11 نفر اتباع خارجی هم کشته. Badaxşan welaýaty Täjikistanyň serhet ýakynda ýerleşýär. Badaxşanyň goňşulygynda ýerleşen Takhar welaýatynda da dartgyllyk hökm sürýär. Welaýatyň Darqat we Hojaýgar atly etrabyny jeňçiler basyp aldy. Darqat etrabyny jeňçilerden ýedine gaýdyp almak awgan güýçlerine başartman gelýär. Takhar welaýatynyň häkiminiň sözçüsi Sünnetullah Timur'un aýdyşyna garaganda Hoja Bahawuddin etrabyna da jeňçiler waham salýar. Darqat etrabynyň üç tarapyndan derýa akýar. Etrap 4 tarapdan suwuň ortasynda ýerleşýär. Etraba geçmek üçin ulanylýan gämiler Talibanyň kontrolyna geçdi. Şo sebäpden awgan güýçleri Darqat etrabyny ötüp bilmeýär. Awgan güýçleriniň diňe hawa arkaly etraba barmagyna mümkinçilik bar. Ýöne hawa arkaly jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek boýunça heniz tagalla edilmedi. Darqat etraby Talibanyň iýeçiliginde galýar diýip sözçi aýtdy. ولسوالی درقد از دست دادیم. ولسوالی خوجه بودین. ولسوالی درقد در سه طرف دریای موز کشتیای دست طالباست. Gündügur Awganystanyň Gündüz welaýatynda da ýagdaý gadalaşman gelýär. Welaýatyň oba ýerleriniň jeňçileriň gödekçiligindedigini ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Gündüz şäherine de jeňçileriň ýene waham salýanyny ma'lum edýär. Welaýatyň Daşda Arça atly etrabyny jeňçilerden ýedine gaýdyp almak üçin awgan güýçleri harby operasiýa başlady. Emma awgan güýçleri etraby jeňçilerden heniz arasalap bilmändir. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosu sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Dubaýda ýerleşýän Dragon Oil kompaniýasynyň transowgan gaz geçiriji proýektiniň gurulşyna maý ýatyrmak barada gepleşik geçirýänligi habar berilýär. Resmi taýdan eglan edilişine görä Türkmenistandan TV gazy Awganystany, Pakistany we Hindistany aktyrmak boýunça gaz geçirijiniň gurulşy dekabr aýynda başlanmaly. Dragon Oil kompaniýasynyň gatnaşmagy transowgan gaz geçiriji proýektiniň geljegine nähili täsir getirip biler? Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinläli.
Dragon Oil kompaniyasy Transogan gaz projekti bilen gyzyklanýar. Financial Times gazetiniň 22-nji noýabrdaky sanynda ýazmagyna görä, Dubaýyň Nebit kompaniyasy Türkmen ýolbaşçylary bilen eýýam bu barada gepleşikler geçirýär. Bahasy 10 milliard dolar bolar diýilip çaklanýan bu projektiň guruluşy baradaky gürrüňler Türkmenistanyň garaşsyzlygyna gowuşmagynyň iyi süre başlapdy. Emma Awganystanyň howpsuzlyk ýagdaýy we beýleki käbir sebeplere görä inçeme alalaşyklara gol goýulmagyna garamazdan projektiň guruluşy tapgyry şu güneçelli başa barman gelýär. Türkmen gazyny Awganystanyň üstü bilen Pakistana galyp berse-de Hindistana aktyrjak bu geçirjiniň her ýyl 33 milliard kubmetr gaz aktyrmagyna garaşylýar. Geçirjiniň uly bir bölegi bolsa Awganystanyň geçmeli. Dragon Oil kompaniýasynyň tapi projekti bilen gyzyklanmagy Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň şol geçirjiniň Türkmen böleginiň guruluşyna ýakynda başlanjakdygyny eglan etmeginiň izýanyna gabat geldi. Azerbaýjanyň Trend habar agentliginiň maglumatyna görä şol geçirjiniň guruluşyna 13-nji dekabrda badalga berler we uzunlygy 200 kilometr bolmana garaşylýan geçirjiniň Türkmen böleginiň guruluşy 2 ýylda tamamlanar. Tapynyň uzunlygy jemi 1735 kilometre barabar bolup, onuň 735 kilometrlik bölegi Awganystandan 800 kilometr bölegi bolsa Pakistandan geçýär. Ynha geçirjiniň şol böleginiň howpsuzlygy projektiň hakykatdan hem amala aşmak mümkinçiligi barada şüphe döretýär. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa boýunça synçysy Bruce Panier şeýlelikde Dragon Oil'ın gyzyklanmasynyň projektiň guruluşyna o diýen täsir ýetirmejegini öňürýär. I just don't see how that pipeline is going to make it any further south than the Turkmen-Afghan border anytime soon. Men bu geçirjiniň Türkmen territoriýasynyň daşyndaky böleginiň nähili amala aşyryljygyna asla göz ýetirip bilemok. Awganystanyň howpsuzlyk ýagdaýy mundan 3-4 ýyl ozalkysy bilen deňeşdirilende has erbetleşdi diýip Bruce Panier aýtdy. The security situation in Afghanistan is far worse than it was 2 or 3 years ago. Şeýle ýagdaýda Dragon Oil näme üçin bu projekte gyzyklanma bildirýär diýen soraga Jynap Panier ýene şeýle diýdi. This could be a total bluff by Dragon Oil too. It cost them nothing to say we're really interested. Munun diňe boş gürüňden ibaret bolmagy mümkin. Sebäbi Dragon Oil bu projektiň häzirki ýagdaýda başa barmajagyny bilip şeýle pikri orta atýan bolup biler. Sebäbi bolmajak zat barada men onuň bilen gyzyklanýaryn diýmek aňsat. Ýagny Dragon Oil beýle diýmek bilen hiç tat ýitirenok. Emma bu gürüň Türkmen ýolbaşçylarynyň gulagyna ýakýar. Şeýlelikde haçanda Türkmenistan täze tenderler eglan edende orta atylan bu pikir ony Dragon Oil'yň gazanmak mümkinçiligini has güýçlendirýär. Sebäbi näme-de bolsa bu kampaniýa Türkmen ýolbaşçylarynyň isleýän zadyny aýtmak bilen olaryň göwnüne ýarady diýip Panier bellädi. By giving them a contract, with Galkanish somewhere or something like. Emma Awganystanyň Türkmenistandaky ilçisi Muhammed Fazıl Sayfi bolsa Financial Times gazetine beren interwýusunda geçirjiniň Awganystanda 2500 täze iş ornuny döretjekdigini aýdyp bu ýagdaýyň projektiň howpsuzlygyna kepil geçjekdigini öňürýär. Mundan öňe Awganystanyň howpsuzlygy hem gazyň bahasynyň pese gaçmagy ýaly ýagdaýlar sebäpli dünýäniň ençeme awreli kompaniýalary şol sanda Exxon Mobil, Chevron we Total bu projektden ýyza çekilipdiler. Halkara kompaniýalaryň ýyza çekilmeginden soňra şu ýylyň tomysynda döwlet eýçiligindäki Türkmen gaz kompaniýasy projektiň lider saýlandy we onuň projektiň dolandyrjy konsortiumunda 85% paýynyň boljakdygy aýdyldy. Projekte gatnaşan beýleki 3 ýurt ýagny Awganystanyň, Pakistanyň we Hindistanyň bolsa hersiniň agzalyan konsortiumdaky paýynyň 5% barabar boljakdygy aýdylýar. Ýatladyp geçsek Dragon Oil kompaniýasy bu projekte soňky ýyllaryň dowamında gyzyklanma bildiren ençeme uly şirketlerden diňe biridir. Emma gyzyklanma bildirip soňra projektden çekilen beýleki şirketler bilen deňeşdirilende Dragon Oil eýýam Türkmenistanda iş alyp barýar. Azalyan kompaniýanyň Türkmenistandaky wekili Faysal Rabbi Al-Awadi'niň Financial Times gazetine aýtmagyna görä Dragon Oil şu gün Türkmenistanda her gün 100.000 barele barabar neft öndürýär we eksport mümkinçiligi bolan halatynda kompaniýanyň gysga wagtyň içinde ýylda 3,3 milliard kubmetr gaz öndürmäge de ýagdaýynyň bardygy edilýär. Kärdeşim Muhammed Tahiriň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň öz milli puluny dolanşyga girizmegine ýaňy ýakynda 22 ýyl boldy.
Şondan beri yurdun mali sistemasında bir näçe reforma amalaşdyryldy. Emma 1990-njy ýyllarda ilatyň bank hasaplarynda koýan pullarına hökümet tarapyndan üns berilmedi. Koýan pulun we getiren täsiriniň möçberi ma'lum edilmedi. Beýleki postsovet ýurtlarynda bolşaýaly raýatlaryň koýan pullarynyň öwedini dolmak boýunça çäre görülmedi. Emma käbir raýatlar şuň güneçenli garaşýandyklaryny aýdýarlar. Habarçy Sultana Çylybanyň aşgabatly pensioner Dost Muhammed bilen geçiren söhbetdeşligini dinläliň. Inesi 1993-njy ýylyň pul çalşygynda ilatyň amanat kassalarda goýan pullary köýdi. Şol köýşiklerde seniň hem köýdiren adyňyz bolupdymy? Şu 93-njy ýylyň nämesinde döwrüne pul çalşygyna meniň kän 150 milyon pulum bitdi. Kazanan pulumuz biz öz zähmetimizden iýmen, içmen aýratyn 5 mal janazak bolup esip bankda goýýar, onuň köýdirip goýberdi. Toyda ýasda gerek bolar diýip üstü ölümde ölüm bolýar, Türkmende ölüm bar, toy bar, ýas bar, Hudaýaly bar. Şolara gerek diýip goýdyk, onuň köýdirip goýberdi. Gaty kösenlik soňam. Olaryň kösenlik bir ýagarlyk. Hiç tat beren akşam içine gitdi. Berem zagam bilem zagam. Senin tanıyalarınızdan pulunu köydüren adamlar köp mü? Bar, 20-30 adam var köydüren. Berdi Muhammedow döwlet başyna gelende kassalarda köýen pullary ilata gaýtaryp berjekdi barada söz berdi. Ýöne şu pullar şu neçeli gaýtarylyp berilmän gelýär. Şunyň sebäpleri barada ilatda nähile pikir bar? Hökümetde näme bersem özeline, bermesem özeline. Halkyň etjek zady ýok ona. Halk näme boyun ýaladım, her kim öýünden örtüp şu kassada goýa, kassada goýdurar diýip pikir etdik. Oýan beýle boldy, gitdi pul köýdi, gitdi vesselam. Pikir var, şu pul berilmeli diýip adamlar bir begenişdiler, öýlem şu gurrun garly. Şoň bilen berilen zat ýok entek. Halk bilen aksabagyny bilen akla. Niýden bilsin? Şol pul köýen adamlaryň aradan çykanlary barmy? Bar, kän adam bildi. Ölen adam kän 5-6 adam bildi gitdi. Ben tanan adamdan. Şu pullary halka gaýtaryp berseler gowy boljakmy? Berse gasy boljak, ömür berýän bize beren aga. Halk kösenýär, halka peýda boljak. Halkyň öz zadyny özüne görse onda gaty gowda boljak, ýerine düşsekler. Şuň gün ilatyň köýen goýumlaryny gaýtaryp bermäge gurby çatýan döwletiň. Şu barada siziň pikiriňiz? Türkmenistan bu güýji ýetýän, hem şuň ýetmesin. Pulu kän beren ak saklap oturdy. Döwlet şuny öz halkyna gaýtaryp berer diýen umyt barmy halkda? Berer diýip umyt bar halkda, şo gurrun bolly. Allah bilýär, öz göwnleri hem satsa berýärmi mümkin. Munyň aýdan bar 6-7 ýyl boldy ýa. Bu hem bir gurrun etdi, onuň soň bilen garly. Berýän ise pul bar, näme üçin bolmasyn? Gaty güýji kän onuň. Yüreğine Allah goýsun, belki Hudaý rahmet etse, yüreğine näme salsa berýärmi mümkin paşa, onu bilip bolmaýar. Habarçy Sultana Çylybanyň aşgabatly pensioner Dost Muhammed bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi ma'lum etmek we tejribeleriňizi paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.